Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaky täzirkör hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmege başlaýar. Şuň hadaryň kenaryna zähmet ruhudyna bolýan Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belend serkerde başdy. Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň Günbatar sewtine ýerleşýän harby deňiz güýçleriniň deňiz berkmesine geldi. Hemde bu ýerde Deňiz Han atly harby gem bilen tanışdy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlarynyň tagallasy bilen ýaýbangyndyrlan harby özgörtmeleriň netijesinde bitaraplyk görülgelerini esaslanýan we gorun şäherine eýe bolan harby doktrinasy üstünlikli amala aşylýar. Munyň özi halkymyzyň bagtyar durmuşynyň ýurdumyzda awadançylygyň üpçünedilýändigini, paragaçylykly ösüşiň berkitilýändigini görkezýär. Şeýlekem harby gullukçylaryň netijeli gulluk etmekleri, olaryň hünär derejesiniň ýokallandyrylmagy bilen baglanyşyk meseleleriň oňyn çözülmegine döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň ýakly künjeklerini, şol sanyna deňiz giňişligine asudalyk, paragaçylyk üpçünedilýär. Bu bolsa ýurdumyzyň tazyşyk ösüşiniň esasy şertini emele getirýär. Ýer bilen döwlet başlarymyz dekuçorda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň harby deňiz birikmesine geldi. Önelin, hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Türkmenistanyň harby deňiz güýçleriniň Deňiz Han atly korvet kysymly harby gemi taşdyrşa taýar. Hasabat berýär. Türkmenistanyň gorunmak ministri, Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňişiniň sekretary general-leytenant Gunnagdyw. Erkin. Mälim bolşýaly bu harby deňiz birikmesi bir ýyl mundan ozal gahrman arkadagymdan gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berilipdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň Deňiz Han atly harby gemisine geldi. Önülü. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Türkmenistan ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň Deňiz Han atly korvet kyzymy harby gemisi tanışdyrşa taýýar. Gem serkedesi 3-nji derejeli kapitan Hanow. Erkin. Hormatly belen serkedaşymyz, siziň gemimize gelmeň münasibetli Türkmenistanyň döwlet baýdamydy. O Türkmenistan ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň baýdamyny galdyrmakda ruhsat bermeňizi çoňur hormat goýmak bilen sizden haýyş eder. Ruhsat berýän. Hormatly belen serkedaşymyz, geminiň söwüşi mümkinçiliklerini tanıştyrmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş ederim. Häzirki döwürde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ähli düzümleriniň bolşy ýaly harby deňiz güýçleriniň maddi enjam bilen binýadynyň dügre wagtlaşdyrylmagyna, harby gullukçylaryň hünär derejesiniň kämilleşdirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Watanymyzyň hemişelik bitaraplyk derejesine esaslanýan, gorun şäherine eýe bolan harby doktrinasyna laýyklykda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň gorun şukyny pogturandyrmak we maddi enjam bilen binýadyny dügre wagtlaşdyrmak meselleri ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlarynyň üns merkezinde saklanýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlarynyň ýygyderli üns bermek netijesinde paragaçylygyň we lalaşygyň deňiz hökümine karar edilen gadarda ýurdumyzyň deňiz şäherlerini gözegçilik etmek, asudalyk saklamak meselelerine mühim ähmiýet berilýär.
Munun özi Türkmenistanyň gorunluk häsiýetine eýe bolan harby doktrinasyndan gelip çykan wezipelerin üstünlükli durmuşa geçirilýänini görkezýär. Görünüşýäli Söwüşen Gamynyň serkerdesi ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlygyny, Gamynyň häzirki zaman Söwüşen mümkinçilikleri, teň käfiýetnamasy we guruluş aýratynlyklary, onuň ýerine getirýän wezipeleri hemde bölümleri bilen içgin tanıştyrdy. Deňiz hanatly Söwüşen Gamsy deňizde döwlet serkedini goramak, gemi gatnawlarynyň howpsuzlygyny üpçün etmek hemde halat ediş işlerini amala aşyrýar. Deňiz hanatly ýokary Söwüşen mümkinçilikli bir geminiň ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň gemleri awatlaş kärhanasyna, milli hünärmenlerimiň gatnaşmaklaryna ýokary derejede gurulanyny bellemek aýratyn buýsançydyr. Bu ýerde deňizçi serkerde Söwüşen gemide gulluk edýän serkerdeleriň daşar ýurtlarda, ýani Italiýa, Germaniýa, Türkiýe döwletlerde ýürüti okulary geçenligi, olaryň hünär derejesiniň döwrüň tarapynda laýyk derejede kämilleşdirilenligi barada aýtdy. We ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlaryň taýdan döwrep aplaşdyrylmagyna döwlet tarapyndan uly üns berilýänligi üçin hormatly prezidentimize deňizçileriň adyndan hoşarlyk bildirdi. Ýergilenine belläp geçdik. Deňiz hanatly harby Söwüşen Gamsy açyk deňizde bir aýyň dowamyny özüni ýangyç adyk önümler bilen üpçün etmek ukybynyň bardygyny bellemeli. Munyň özi geminiň uluk guwatlap degişli gullugy alyp barmagy ukyplydygyny görkezýär. Bu bolsa ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň berkitilýänliginiň nowatdaky beýan bolup durýar. Söwüşen geminiň üpçünçiligi barada aýdylanyny, onu deňizçi eskerleriň we serkerdeleriň ýokary derejeli gulluklary ugruna beru şertleriň dürüdilýänini bellemeli. Gemide yerleştirilen dinjalç, meclisler we lukmançylyk otaklary ýazirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede enjamlaşdyrylypdyr. Şeýle hem gemidäki deňizçiler naharhanasyna harby gullukçylar üçin ýokumly tagamlar taýýarlanýar. Geminiň aşhanasynyň zerur bolan enjamlar bilen üpçün edilmegi deňizçileriň ýokary derejede iýmitlenmegini şertlendirýär. Harby deňizçiler netijeli gulluk etmek we boş wagtyny peýdaly geçirmek ugruna zerur şertleriň dürüdlenigini belläp, munyň üçin ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlygyna tüý sürekden hoşarlyk bildirdiler. Döwlet başlarmaz Hazar deňiziniň paragatçylygyň we alaşygyň deňiz hökümlük derejesiniň mundan meýlekde berkitilmek ugruna zerur işleriň edilmeligini aýdyp, bu urda bir näçe tawşyklar berdi. Ýergelen aýtsak, deňiz hanatly harby gemi enjamlaşdyrylyşy, onuň gorunç boýunça üpçünçiligi babatda has kämilligini bellemek gerek. Munyň özi ýurdumyzyň deňiz şäherleriniň asudalygynyň ygtybarly üpçün edilýänini aňladýar. Söwüşen geminiň üpçünçiligi, onuň raketalary, sugasy torpedalary, olaryň hereket şäherleri, netijeligi häzirki zamanyň üsün görkezjilerine dolu laýyk gelýär. Bu bolsa ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň döwrep derejede berkitilmegini toplumlaryň esasy çemleşilýänini görkezýär. Halkymyzyň gadymy ýörelgelerine laýyklykda amala aşyrylýan hoşniyetli goňşçylyk, goňşy ýurtlar we halklar bilen ýögary ynançmak gatnaşyklaryny berkitmekde garaşsyz bitarap Türkmenistanyň paragatçylyk tüýjülükli daşar siýasatyny durumça geçirmekde. Ýurdumyzyň mukaddis şäherlerini dost dogonluk serkedine öwürmek babatda watan goruşlaryna mühim ornuň degişdigini aýratyn bellemeli. Hormatly belen serkedaşymyz, Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň harby deňiz güýçleri hakynda edýän ýa-da aladalaryňyz, taýsy tagalalaryňyz we döredip berýän mümkinçilikleriniz üçin size ähli deňiz çykargıçylaryň adyndan köp sag bolsun aýdýaryn. Siziň janyňyz sag, ömrüň uzak, belent başyňyz aman bolsun, hormatly belen serkedaşymyz. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, mukaddis gullugy ýerine getirýän harby deňizçilere mundan meýlekde uly üstünlikleri arzu etdi. Garaşsyz baky bitarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlygyna gulluk edýär. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlygynyň tagallalary netijesinde harby we hukuk goraýjy idaralaryň maddi enjamlaryň binýadynyň ýeligderli döwrep aplaşdyrylmagy, olaryň häzirki zaman teňkeler bilen üpçün edilmegi ugruna netijeli işler alınıp barlýar. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, bu ýerden harby birikmäniň dolanmyş merkezine bardy. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly. Qarşı deňiz birikmesiniň destin nowatçylaryň awtomatlaşdyran iş nokady tanışdyrışa taýýar.
hasabat berýär. Türkmenistan ýaraly güýçleriniň Harby deňiz güýçleri serkerdeleriniň dolanmış bölüminiň serkerdesi 3-nji derejeli kapitan Öwed Guliýew. Dolanış merkezinin serkerdesi yurdumuzun yaralı güçlerinin bilen serkerde başlygyny, merkezin işi yerine getirýän wezipeti we mümkinçiliklerini tanıştırdy. Dolanış merkezinde Harby deňiz güýçleriniň hünärmen serkerdeleri tarapyndan işlenip taýýarlanan ýürüýte maglumat dolanış programma üpçünçiligi ornaşdyrylyp, onun kömegi bilen täze tehnologiýalar we sany ulgam arkaly şeýlekem elektron kartanyň üstü bilen Hazar deňizindäki ýolagçy we harby gemleriň hereketlerine güýdükçi etmek mümkinçiligi bar. Bu bolsa deňiziň kenar ýaka bölegine güýdükçi etmek üçin niýetlenilen radiolokasiýa enjamlarynyň we harby deňiz güýçleriniň süýgüşçün gemlerine bar bolan tenk toplumlaryň üstü bilen amal aşyrýar. Şeýlekem sanly enjamyň hemra aragatnaşygynyň kömegi bilen gemleriň deňizde ýerleşýän ýerleri, olaryň ýanyç we suw üpçünçiligi kesitlenilýär. Bu bolsa dolanış merkezinden harby gemler bilen ýygyderli aragatnaşyk saklamaga mümkinçilik berýär. Avtomatlaşdyrylan dolanış merkezinde alynan maglumatlar toplanylýar we işlenilýär. Bu ýerde oturdulan enjamlar bolsa işleri ýeňilleşdirip, maglumatlary belenen ýerler boýunça iýermäge oňun şertler döredýär. Deňiz güýçleriniň degişli düzümleriň sağlyşyk hereketine, deňizçileriň işlerine täsir tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilýändigini bellemek gerek. Bu ýerde dolanış merkeziniň işiniň täsir tehnologiýalar esasynda alınıp barylmagy, toplanylan maglumatlaryň öz wagtynda hemde maksady laýyk ulanmagyny üpçün edýär. Munyň özi gullugyň döwrüň taraplaryna laýyklykda alınıp barylmagyna ýardam edýär. Dolanış merkeziniň serkerdesi düredilen amaty şertler üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlygyna hoşallygyny beýan etdi. Hormatly belen serkerde başymy. Biz deňizçilere döredip berýän giň mümkinçilikleriniz üçin size köp sag bolsunyňyzy aýtýarys. Sizin janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, el ýurt bäxtbetli, tutýan işleriňiziň hemişe rowaj almagyny arzu etýäris. Hormatly belen serkerde başymy. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlarynyň dawraly harby ýürüýüşiň serkerdesini sany ulgam arkaly güni ýaýlyma çagyrmaga ruhsat bermegini haýyş edildi. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başly. Türkmenistan ýaraly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň genleri dawraly harby deňiz ýürüýüşde aýra, dawraly harby deňiz ýürüýüşde başlamagy sökülmendi diýen haýyş edýär. Ruhsat berýän. Soňra bu ýerde ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly. Hazar deňizinde harby deňiz güýçleriniň gemleriniň gatnaşmagyna dawraly harby deňiz ýürüýüşini synlady. Dawraly harby deňiz ýürüýüşine Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň, Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň, Türkmenistanyň içeri işler we milli howpsuzlyk ministrlikleriniň süýgüşçün we üpçünçilik harby gemleri gatnaşdylar. Hormatly bilen serkerde başlymy. Siziň synlaýan bu gemleriňiz umumy uzunlygy 600 kilometre barabar bolan ýurdumyzyň deňiz şäherleriniň howpsuzlygynyň we bütünliginiň goragyna eserden durýarlar. Dawraly ýürüýüşe gatnaşýan gemleriň ekipajlary, gemleriň bortundan nizama düzülip, bu ýytançylan geçýärler. Dawraly harby deňiz ýürüýüşiniň öňüni galkan kıtımly arkada gatly terhet gorog gemisi çekýär. Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň galkan katlamaly bu terhet gorog gemisi ýurdumyzyň deňiz giňişliginiň geçýän terhet araçaklarynyň gorogyna durýar. Ýadymyzda bolsa Gahrman arkadagymyz 2017-nji ýylyň 17-nji ýanwaryna bu gemide deňiz giňişligi boýunça ýüzüş amala aşyryp, Hazar deňiziniň hemişe dostlugyň, alalaşygyň deňde bolmalygyny noktadyr. Häzir bu gemi bir karar watanymyzyň deňiz giňişliginden geçýän terhetlerini eserdenlik bilen goraýar. Arkadag terhet gorog gemisi garşdaşyň tuwatly, tuwatly we howa nişanalaryna garşy tuwaş alyp barmak üçin ýetlenen. Hormatly bilen terkerde başlaýmaz. Dawraly harby deňiz ýürüýüş ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň düzümindäki eň kämil ýaraglar bilen ýaraglandyrylan edermen we gaýratly raketa gemler bilen dowam edýär. Garşdaşyň tuwatly,
ve petten uçuyan howa nişanalaryny ýok etmek, desant toparlaryny hatardan çıkarmak, hem de Hazar deňizindäki milli bähbitlerimizi goramak üçin niýetlenen bu raketa gämileri ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň esasy urgu güýçüdir. Bu tewşçen gämiler deňiz giňişligine geçirilen harby huturgunlaşyklaryny ýokary tewşçen kuýugyny, kuwwatyny we odatış ulgamynyň takyplygyny aýdyň tuğd etdi. Häzir bu gämiler dawaraly ýürüşini dowam edýärler. Dawaraly harby deňiz ýürüşi bilen harby deňiz güýçleriniň eterden atly 60 metr lawr göçürjü Türkiýe üçinçilik gämisi geçýär. Bu gämileri ýangyç, agyz suwy, azyk we beýlek terýisler bilen üçin etmek, halat etiş işlerini ýerine ýetirmek, helakçylyga uçuran gäminiň şahsy düzümini halat etmek ýaly wezipeleri ýerine ýetirýär. Gämi nevit çykarjy guruluşlaryň lawrlaryny göçürmek, nevit çykarjy guruluşlary we gämileri tirkemek, ýangyny söndürmek, hem-de helakçylyga uçuran gäminiň şahsy düzümini halat etmek üçin ýetlenen. Hormatly bilenterker dawaşymyz, deňizdäki ýürüýüşi harby deňiz güýçleriniň galkan taklamasy, algyr we kanjar gorok gämiler dowam edýärler. Bu gämiler garşdaşyň tuwatdy, tuwutdy we howa nişanalaryna garşy töweş alyp barmak üçin ýetlenen. Bundan başga da gämi gözlük halat etiş işlerini amala aşyrmaga, uğur ýerdäki garşdaşa garşy töweş alyp barmaga, hem de goloýdan awanyp biljek koplara goranyşy amala aşyrmaga ukypdyr. Gäminiň uzunlugy 57 metr, ýyny 9 metr, agramy 410 tonna bolup, häzirki zamanyň kämil ýaraglary bilen enjamlaşdyrylan gämi 24 uzul tiylikde hereket etmäge ukyply. Gämide garşdaşyň tuwutly nişanalaryny hatardan çykarmak üçin ýetlenen ganatly raketalar, howa nişanalaryny ýok etmek üçin raketa toplamy ýerleşdirilen. Hormatly bilenterker dawaşymyz, dawaraly harby deňiz ýürüýüşi bilen 4 tane galkan tatlamaly Asuda, Mergen, Kuşgar, Kynmal atly terhet gorok gämiler geçýärler. Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň galkan tatlamaly bu terhet gorok gämileri ýurdumyzyň deňiz giňişliginden geçýän terhet araçaklarynyň gorogyna durýarlar. Tuwutdy we petten uçýan howa nişanalaryny, tuwatdy güýç we terýişlerini ýok etmek, hem-de deňiz araçaklaryny goramak üçin ýetlenen bu gorok gämileri deňizdäki ýürüşini dowam edýärler. Gämide garşdaşyň tuwutly nişanalaryny hatardan çykarmak üçin ýetlenen ganatly raketalar, hem-de howa nişanalaryny ýok etmek üçin raketa toplamy ýerleşdirilen. Bundan başga da garşdaşyň uçurlaryny, dik uçurlaryny, gäme garşy raketalaryny, kenarya we tuwutly nişanalaryny hatardan çykarmak üçin ýetlenen artilleriýa toplamy ornaşdyrylan. Hormatly bilenterker dawaşymyz, şeýlede gämide garşdaşyň çalt hereket edýän gaýyklaryna, ýakyn aralykdan uçýan uçurlaryna, dik uçurlaryna garşy niýetlenen artilleriýa guruluşlary, garşdaşyň tuwatly nişanalaryny anyklaýjy we ýydarlaýjy hidroak akustik enjamy, tuwatly gämilerine we torpeda ýaraglaryna garşy niýetlenen raket atyjy ulgam ýerleşdirilen. Dawaraly harby deňiz ýürüýüşiniň hatarlaryny Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň 4 tane takçy tatlamaly terhet gorok gämiler dowam edýär. Nayza, Kämil, Galjan, Kaplan atly deňiz temitine we şerki suwlarda gämilere gözegçilik etmek, gorok we gözlük agtaryş işlerini geçirmek üçin niýetlenen bu gämiler deňiz araçaklaryny eterdeňlik bilen goraýarlar. Bu terhet gorok gämileri garşdaşyň tuwatdy, tuwutdy we howa nişanalaryna garşy töweş alyp barmak üçin ýetlenen. Bundan başga da gämi gözlük halat etiş işlerini amala aşyrmaga, antaw işlerini alyp barmaga, tuwutly giňişlige gözegçilik etmäge, hem-de goloýdan awanyp biljek koplara goranyşy amala aşyrmaga ukypdyr.
gemide karşıdaşın su üstü nişanlarını yok etmek için yetlenen raketalar yerleştirilen. Hazır dengimizde davaralı yüzüşü bilen Umman adlı hidrografik gemisi geçiyor. Bu gemi Hazır dengizinin Türkmen bölümünü gemilerin yüzüşünün hukuksuzluğunu güçletmek için denizde hidrografi ve okeanografi işlerini geçirmek için yetlenen. Gemi deniz düyübünün relyefine öğrenmek, su astı video ve foto yazık etmek, suğun düzümünü öğrenmek yalı vazifeleri yerine getiriyor. Formatı bilen terkerde başlaymadı. Davaralı Harbi deniz yürüyüşlü, Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin, Harbi deniz güçlerinin huzurlu, hem de devlet terket kulluğunun zarflı Türkiye gemileri devam ediyor. Bu Türkiye gemileri denizde halat etiş işlerini geçirmek, yanğına karşı görüşmek, gemileri çekmek ve itmek, hem de manevralarına bolluğu vermek için yetlenen. Geminin ekipajı 7 adamdan ibaret bolup 30 gün denizde olmağı kuyuplu. Bundan başka da gemide her biri 16 adamlık 2 tane halat etiş kayıkları ve 3 tonna yük götürmeye kuyuplu çekici kran yerleştirilen. Türkmenistan'ın devlet terket kulluğunun kuvvetli yük götürücü gemisi. Hem de yurdumuzun yaralı güçlerinin, Harbi deniz güçlerinin bir karar desant kateri. Hazır denizimizde davaralı yüzüşünü devam ediyorlar. Bu gemiler imzamlaştırılmadık kenar yakalara yürüyte maksatlı toporları, desantları hem de savaş teknikalarını düşürmek, kenardan kenara alıp gitmek ve getirmek için yetlenen. Davaralı deniz yürüyüşünü Asuda hidrografik gemisi devam ediyor. 2015 yılda kahraman arkadağımızın başlangıcı bilen Türkmenistan'ın Gorunmak Ministerliğinin gemi kuruluşu ve avatlayış kerhanasının açılması bilen bu gemi denizin düyümünü bağırlık işlerini geçirip başladı. Ol kuvvetlerin hareket etmek için denizin çuğluğunun kevi relyefini öğrenmek, gemilerin hareket için denizin çuğluğunu ölçemek, hem de tuvatlı maglumatları toplamak için yetlenen. Formatı bilen terkerde başlaymadı. Davaralı Harbi deniz yürüyüşünün katarını Türkmenistan'ın devlet terket kulluğunun 3 tane TG-12 Bart katlamalı keçi terket goro katerler devam ediyorlar. Bu katerlere başarcanlıkla erkediyen Harbi denizçilerimiz yurdumuzun deniz çayaklarını itibarlı koruyorlar. İçeriki tuğlarda gemileri gözövçülük etmek, Borog ve gözlüğe karşı işlerini geçirmek için niyetlenen, davara bilen sizin önümüzden geçiyen terket goro katerleri Hazır denizimizde gözövçülüğünü alıp barıyorlar. Katerin uzunluğu 15 metre, iğni 4,5 metre, ağramı 19 tonna olup 35 uzun kirlikte hareket etmeye kuyuplu. Katerde karşıdaşın çalt hareket ediyen kayıklarına karşı görüşmek için niyetlenen bir tane artilleri kuruluşu yerleştirilen. Formatı bilen terkerde başlaymadı. Denizde gözövçülük kulluğunu yerine getirmek için niyetlenen Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin 4 tane Master 651 kısımlı patrol katerleri Harbi deniz yürüyüşünü devam ediyorlar. Saatte 70 km tiyirlikle hareket ediyen bu patrol katerleri Hazır denizimizde gözövçülük kulluğunu alıp barıyorlar. Davaralı Harbi deniz yürüyüşünün katarı bilen Türkmenistan'ın Milli Hukukçuluk Ministerliğinin 2 tane Zodiac kısımlı çalt hareket ediyen savaşçının kayıkları geçiyorlar. Formatı bilen terkerde başlaymadı. Deniz yürüyüşünün cemleyici katarı bilen Türkmenistan'ın devlet terket kulluğunun dahil 20 kısımlı atma motorlu kayıkları geçiyorlar. Bir karar devletimizin təze yağmının kalkınışı dövrünü devletimiz tarafından denizci harbi kullukçular varada ağladı edilmek neticesinde harbi deniz güçlerinin madden canlıyın dünyada iyiliklerli yağdayda putolandırılıyor. Yurdumuzun Hazır denizin nakçayaklarını korap, vatanımızın atuduluğunu ve hukukçuluğunu için ediyen denizci harbi kullukçular. Bunun için size köp haqvaltın aydiyalar. Biz harbi denizciler gelecekte de sizin anamını da öder. Vatanımızın
deňiz çäklerini ygtybarly gorar. Deňiz giňişligimizden polat galkany bolar. Goý siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman, döwletli gadamyňyz şowly, işleriňiz hemişe rowat bolsun. Hormatly belent serkerde başymaly. Yergelenini bellep geçsek, Gahryman arkadagymyň gatnaşmagyna açylyp ulanmagy berilen Harby deňiz birikmesiniň diskalarynyň dügrewap taraplary laýyklykda ýokary derejede gurnalanlygy hemde olarda ähli wiru şertleriňdir mümkinçilikleriň düredilenligi aýratyn bellenmäge münasipdir. Olaryň gataryna eskerler ýatakhanasyny, harby gullukçylar üçin ýetlenilen naharhanany, iň täze tehnologiýalar we sany ulgamlaryň üpjünedilen okuw binasyny, üstü açyk we ýapyk sport meýdançalaryny, medeni töýüni, baý kitap gorly dügrewap kitaphanany, täçil tehnologiýalar hemde häzirki zaman enjamlaryň enjamlaşdyrylan umum bilim berýän mektebi, ähli amatlykları bolan çağalar bagyny we çağalar üçin ýetlenilen oýun meýdançalaryny görkezmek bolar. Dügrewap eskerler ýatakhanasyna harby gullukçylar üçin amatly durmuş şertleri üpjünedilenler. Harby gullukçylaryň naharhanasynyň enjamlaşdyrylyşy häzirki zaman talaplaryna dolu olaýyk gelýär. Ol ähli amatlyklar bilen bir katarda öňümleri saklamak üçin ýetlenilen sowatjylar bilen üpjünedildi. Buların misalyna ýurdumyzda watan goraşlarynyň gulluk etmegi we din jalmak üçin has oňoýl şertler döretmegiň döwlet siýasatyny we harby özgertmelerde ileri tutulýanlygy aýdyn güze çykýar. Umuman aýdylanyny bir yerde döredilen ýokary derejeli şertler harby gullukçylaryň hemme taraplaryň taýýarlygyna, olaryň hüner eýeleri bolmagyna we watandaşlyk ruhunyň hatda belinde galmagyna oňyn täsirini ýetirýär. Döwlet başlanmaz ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň ähli düzümleriniň harby gullukçylarynyň şöhratly pederlerimiziň gahrymançylyk ýoluny münasip dowam etmekleri, olaryň watandaşlyk ruhunyň belinde galmagy ornuna zerur tagallary etmekleri babatda bir näçe tawşyryklary berip olaryň harby gulluklaryna üstünlikleri arzu etdi we bir yerden ugrady. Beşinci Islam raýdaşlyk oýunlaryna badalygy berildi. Bu oýunlaryň açylyş davrasy Türkiýanyň Konya şäherine geçirildi. Türkmen türgenleri beý halkara ýaşynda sportyň bir näçe urary boýunça çykyş ederler. 18 Ağustosda çenne geçiriljek 5-nji Islam raýadaşlyk oýunlarynyň Türkiýanyň Konya şäherine geçirilen açylyş dawarasy ulary howlentligi wesenni. Dünýäniň 56 döwletinden 4000-den gowrak türgenleriň gatnaşýan ýarışlaryna biziň ýurdumyzyň türgenleri sportyň ýeňil atletika, erkin hemde grek-rim göreşi, agyr atletika, suwda ýüzmek, ýaýatmak, judo, kickboks, karate-do hemde basketboluň 3 bolup oýnalýan görnüşleri boýunça çykyş ederler. Sportyň 24 görnüşi boýunça geçirilen oýunlar türgenlerimiziň sport babatdaky netijeleriniň ýokardygyny görkezýär. 5-nji Islam raýadaşlyk oýunlaryna türkmen türgenlerine üstünlikleri arzu edýär. Russiýa Federasiýasynyň Vladivostok şäherine geçirilen Aziýanyň çağalary atly halkara sport oýunlaryna ýurdumyzyň ýaş türgenleri üstünlikli çykyş etdiler. Halkara oýunlaryna ýeňil atletika boýunça çykyş eden ýyllşymy Sabina Kasymjanowa birinji orna we altyn medala münasip boldy. Stolun üstüne oynalyan tenis boyunca geçirilen bäsişde Ilyas Allahnazarov bilen Alibek Jumanov dağlar ikinci orna hemde kümüş medala münasip boldular. Grek-rim göreşi boyunca geçirilen ýaşda Altay Sıttiýew 62 kg agramda 3-nji orna we 1-nji medala münasip boldy. Erkin göreşi boyunca geçirilen ýaşda Umid Qaqaliýew 57 kg agram derejesine çykyş edip 1-nji orna we altyn medala münasip boldy. Şeýlede sportyň bu görnüşinden Selvi Zahirowa 50, Sehwat Nariýew 38, Mekan Hudaýberenow 62 kg agram derejelerine çykyş edip 3-nji orna we 1-nji medala münasip boldular. Ýeňil atletika sportynyň uzak aralygy ylgama görnüşi boýunça geçirilen ýaşda Sabina Kasymjanowa 3-nji orna hemde 1-nji medala münasip boldy. Kuraş boýunça geçirilen ýaşda Sanjar Buruýew 42, Zinat Koçmatowa 44 kg agramlarda ikinji, Nurana Kedriýetowa 63, Din Islam Mahmaşaripow 50, Seyitnazar Hudaýberdiýew 60, Narmurat Muradow 71, Dayanç Qaraýew 80 kg agramlarda 3-nji orna we 1-nji medala münasip boldular. Netijede türkmen türgenleri medalaryň 16-syna münasip boldular. Olaryň ikisi altyn, 3-si kümüş, 10 mers bolsa 1-nji medallardyr.
Gazanylan üstünlük türkmen sportunyň halkary derejesinde belinde galýanynyň nowatdaky sultnamasyna urly. Hormatly adamlar, Nurso yurdumyň raýatyna we paýtaht Naşabatda 10 awgustda saat 20-den 11 awgustda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty bolanyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan vilayatyny üýtgätdirýän burutly howa öýrüp demirady kunna ordan telde sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwtür. Howa iýetine 23-28 gradus maýly. Gündüzine 34-39 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 30-35 gradus maýly bolar. Ahali vilayatyna adykem burutly howa öýrüp demirady kunna ordan telde sekundda 7-12 metr ýetýän şemal öwtür. Howa iýetine 20-25 gradus maýly. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna az burutly howa öýrüp demirady kunna ordan telde sekundda 7-12 metr ýetýän şemal öwtür. Howa iýetine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna az burutly howa öýrüp demirady kunna ordan telde sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwtür. Howa iýetine 18-23 gradus maýly. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna azkem burutly howa öýrüp demirady kunna ordan telde sekundda 6-11 metr ýetýän şemal öwtür. Howa iýetine 17-22 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Paýtaht Naşabatda azkem burutly howa öýrüp demirady kunna ordan telde sekundda 7-9 metr ýetýän şemal öwtür. Howa iýetine 20-23 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýly bolar. Yurdum boýunça awgust aýynyň 11-ine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil vatandaşlara tömüs pasyna howanyň derejesiniň ýokurlanyny nazara alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýykly gynmegi, bunyň ýetiş şöhretinden gorunmagy, şeýlekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertiplerini berjaý etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýylaşary, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşiňiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär senýär. Ähli ötüşleň ödününde bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoş sag bolun, edil ýylaşary.